Şey ne arkada? Yok ben arkada. Men mana ağlam ya. Toydun kovulumuz ne da diyelim. O show dost. Oğlum show. Näme o maskara bolýan bunun gelen. Ne o maskara böyle o. Ne şu gelin maskara mı sen şu var? Yok gelin maskara da o böyle bir zaman güldürme gerek. Yok Halipa. Yok. Yok men Bir mınç Halipa. aslında Bir mınç olalı. yok Şu ara. oturmayın ne Halipa. Vekil. Güldürme gerek ya olsam güldürme. Davam besleşim ya vekil ne bizim bir az demedi. Halipa Evet, hayrat. Murat. Ne şey gitsen bolýar ama? Yok. Näme derli? Arkayınca diyalajım Halipa. O Türkiye'de Nura ýadynda mı? Nur Melayev. Reştormadan haşe diýät. Murat geleýin. Gel. Kazor. Amadım. Nura, ne edir şu taýyny? Gepleşmeden gyýytka beýanlayıp goýýar-da. Ana şu taýyny goýarsyňyz. Soňradan emmeler gulýalap gidiberer. Ýaşy şu aslında ýaşy näme şu beýtler gelip gökden şonu ýalap otur. Yok düşündün. Düşündüren. Ama adam intriga öğretmek için bir. Intrigadan beter. Onların da gıdıklanmadan beter. Öňe aýtdyk tesirler hakynda, internet ulgamyna edilýän gep gıýbatlar hakynda. Ýöne şu ýerde bir durmuş tapagy bolsun diýdik-de. Häzir gyýytka beýanly edilýän kymratlaryny söýüşini ýalaga edip goýar. Ya Murad yaman nap ederler, ya meni yaman nap ederler. Göräýme hakykatdan hem Murada ulyny tiýlemedi. Mergenem kiçe hormat koymady, görünüp duran zat ýalar. Ýadarlar. Aslynda ol görýän biz ýöne köşüni adamlara düşündirmek üçin daşyndan feredende açyk aýdym görünüp duran adam bolsa düýüne ýetmän, anana ýetmän plan dat diýmek bolýan däldir adamlar. Şol anana ýetmän, düýüne ýetmän bir zat aýtdyň, töhmet bolýanlar türkmen halkyny ullukan günädir. Şonu durmuş tapa bolsun diýip adamlara näşe etdi. Raçan tawol. Oňardan aýtyp bolam, aksiyonçylyk boýunça sana bäşlik.